Ähli Türkmenistanlılara salam. Yine de men siz bilen Hızırov Kakımrat. Şun 15. sentyabr 2021 yıl. Türkmenistanlılar dün size köpüğünüz ucu yiğrenipsiniz o zatları seyretmeyiniz hem tayda onu seyretseniz sizin izjoganız vardır belki. Yönü men mecbur olup seyrediyor şu vatan programı. Mecbur olup seyrediyen ne için? Sebebi Türkmenistan'ın gelen maglumat yok. Şu vatan programıdan seyredip şu tayda ne boluyor? Şu mecdu strok okuyalı diye de şu taydan maglumat alıyor. Ya ondan başka geliyor maglumat. Yönü yok oradan gelen ağın. O can penaları vardı. Olur nemeler vardı. Meddevetandan çıkan son o can etmeyeni koydular. Gur bir adam can o var adam sonra şu yok oradan diyen. Yok oradan can diyen bir adam ba onun bir sonra deyip geçer. Dün programını gördüm, vatan programı. Seyredin. Yine bu şu büdjeti barada oğlu veren duştu. Nirde? Ünü söylerim. Nirde? Devlet yolbaşçısı prezident halka hormat koysa şu öz nemesi var prezidentin işleyen yeri. Abi özünü ya Osman Sultan diye oylayayım ya. Ya Pars Şahı diye oylayayım. Özünü kim görene olurdu? Bir setkada adamları kabul ediyor. Bu ne mi diye zaten? Bu öz maksat muradını yetendiğini aydı oturuyor. Türkmenistan'ı, Türkmen halkını, Türkmenistanlıları engiltirip, bükledip, 5 ezip bükledip, şöyle saklap oturan yağlı. Buna bu topa soğutnamı var. Yine vilayetlerden vilayete barıp bilenizak. Doğru değil mi? Doğru. Etraftan vilayete varıp bilenizak. Doğru değil mi? Doğru. Adam ölüp gidiyor mın dutarına değil. Bu hakiki dutarını çıkarıp koydu halka. Hakiki. Düşünün ağrı siz. Türkmenistanlı. Hakiki dutarını çıkarıp koydu. Ne için? Yine seyredin. Yine daha şozdan haber geldi bana. Krasnaya Valçanka deyip bir topur keseli yayraptır. Krasnaya Valçanka'dan başka. Şunu Aşkavada alıp gideyin diyende Aşkavada ruhsat vermeyenlermiş. Vilayette de doktorların kvalifikasyonları pes. Ne için özünüz bileniz? Bu Minzdrav'ı yıktı. Normal doktorlar işten sakraşayıp başka bir gelmeşlikleri koyup boş oturan adamlar koyup oturuyorlar. Ola aylık alıp oturuyor büdjette. Ne için? Büdjetten aylık alıp onların yarısını odaydan bir anız soğuyorlar. O gazet alen oluyor, o yana alen olar şu zatlar mecbur şoları kayıl. Özüne göğünü yeten doktorlar işten çıktılar özünü gününü görüp oturuyor. Yön olaram kömek edip bilen hak. Ne için? Sebep derman zat gelen hak. Türkmenistan blokadadılar yağlı. Hakiki Türkmenistan'ı var ya sizi komendanski ças eden yağlı oldu. Ne için? Sebep özünden korku oturuyor. Halktan çıkardı. Sebep opozisiyadan avuç geçti. Uşan için o men beyik serkerde deyip özünü çıkarıp ayttı da 2 yıldan mı o 2 yıldan aydımayı tezil etti. Yani 2 yıl korku gezdi. Yani opozisiya şu pursatı peydalanıp bilmedi. Halkı o oynadılar. Çıkaran o mitingi o zaman koyun barmağın deyip perhili yaşmak giyin yaşmak doğduk çalın deyip perhili zatlar ayttılar da. Hazır ökünü oturuyorlar. Yani şu zat bol hak. Indi yine tezden bir uç kelle divayt bolanak. Näme diýsen 15 ýyldan bäri otyr. Hakiki bizi kuş kellede otyr. Bağışlan opozisiýalary emmesini kuş kellede otyr. Ýöne şu zat bolup otyr. Türkmenistanlylar. Siz gyrılıp otyrsyňyz. Hakiki gyrılıp otyrsyňyz. Ho, ine sizi bara ine özler ite dip oynap otyr. Sizi mecbur edip ata nemetdi. Erkimi satın aldırdı. Indi ipodromlarda at çapar edende bir priz koymuş $15,000. 28'inde mi 26'sında olmalı tizara. At çaparlı. Bir priz.
O bir Türkmenistan'ın şimdi garip hasar koyup adam. O atı bakmak için bir topur pul gerek. Onun atı var şu at çapara koyacak olsan hakim ruhsat vermeyemiş. Hakimden ruhsat almalı. Kiminki at gelip utuyor. Elbette uşu. Elbette. Öňünden uşu belli kim alıyor? Ya MVD, ya prokuratura, ya MHM, ya yegerler, ya bu maşkaları. Näme şöyle priz olsa, näçe at durýan bolsa, 1000 dollardan goýup bolanak mı? Prizowy fondu. 1000 dollardan. Edenaklar. Bu özümizki olayıldı da. Özümizki olayıldı. Gelip özümüz yeyildi da. Halka beren ýaly edildi. Yöne vara. Öz nemeleri, tohum tecilerini, şu Göktepeler özünkili alıyor. Ya Göktepeler diýende ne doğru mu? Vilayet hakimleri, prokuratura, MVD, nemeler, hemmesi, MHM, JK'nın başlığı Göktepe'den. Hemmesi Göktepe'den. Hükümete beres, neme halka beres diýildi de özleri iyi oturýarlar bu zatlar. Özleri. Indi näme diýen? Bir tariha bir seredin ha, tariha bir seredin. O miting diýildi, Daşyurtdy miting diýip, ýany diýip, oňanyň ýanynda, oňun nä Türkmenistanda nemesi ýokmy? Filialy ýokmy? Bar. OBS'nin filialy ýokmy? Bar. Şo taýda mitinge diýili, zade diýili, olur näme? O taýda Türkmenistany ütkedermi bu zat? Ben begenjek ütkeşik bolsa, şo taýda bir olur oturup basyp bilseler. Ýöne siz özüňiz şaýat Wozdan geldi, Woz Birleşen Milletler Gurumynyň bir bölümi. Geldi Türkmenistanda koronavirus ýok diýip. Şondan soň ölüm gidip başlady da. Ýöne tariha seredin. Daşyurtda miting edip, başga zat edip, şu ýurtda ütkeşik edilen ýurt ýok. Ýok, näme etseň şonu? Ýok. Gur, şu halkyň özü, şu taýda bir gokmakal gököz mesele. Başga zat bolmaýar. Bolmaýar. Ine talipler hemmesi terrorçylyk gurama diýerler. Talipler miting eden ak içerdi. Talipler yara kaldılar da, yara bilen şu 20 ýylyň içinde bular wara halkyň göwnüni tapdylar da elini aldılar hemmesi. Ýöne bizim Türkmenistana seredende hereket olmasa niýede galan hereket ýaýra. Siz hemmäňiz garaşyp oturýarsyňız Daşyurtda bagan birini meder çykyp paş-paşlap oturýarlar ha. Şunma bir janatda paş-paşlap oturýarlar diýip. O söz eken. Paş-paşlap oturýarlar. Menem siz paş-paşlap oturýar. Paş-paşlap oturýarlar siz beýeniňiz, ha bu adam eder. Bu adam eder. Hiç kim etmiyor. Hiç kim etmiyor adamlar. Türkmenistan. Ýöne siz edip bilýäňiz. Siz edip oturýarsyňız. Men şu zatlary bilen daşyňyzda etdiler, edip oturýarlar. Sebäbi maglumat gelip oturýar. Partizan hereketi, diňe partizan hereketi. Başga zat ýok. Sizi öýünden çykarmaýalım. Hasam o, öýüňizden çykarmaýallar. Hasam o, siz aýdyp bilýäňiz, biz öýümizden çykaranaklar. Koçada tutmasalar boldy sizi. Eger koçada tutjak bolsalar, siz özüňiz bilýäňiz näme etmeli. Özüňiz bilýäňiz. Näme? Türkmenistanda benzin bilen kükürtken. Şöyle ýagdaýlar. Men öňlerim aýtdym. Köçeler sizin köçeleriniz bolmaly. Biri girip bilmeli däl o köçeler. O etaj jaýlar bar, etaj jaýlar. Aşgabatda, şäherdäki etaj jaýlar. O gala. Hakyky gala. Nemeleri, krişaları sizin bolsa bar, hiç kim sizin ýanyňyzy ýantaşyp bilmeýär. Şonu bilip koyun Türkmenistanlı. Yine bir gezek siz aýdýar. Bu Berdimuhammedowyň tohumundan bize gowçylyk garaşmalylar. Häzir sizin hereketsizligiňizden pesli bolup otursaňyz hereketsizlik. Tizara Serdar Berdimuhammedow öz ýypany alsa, osaň Berdimuhammedow atasy öläýsin. Tapagy ýok. Uşu sistemi gurnuş galy. Ozaň Raşid Meredip ölsün, kim ölsün, tapagy ýok. Şu sistemi gurnuş galdymy? Şu gidýär şonu. Häzir şeýle ýagdaýlar. Siz şonu ýykyp bilseňiz, siz utjagyňyz. Ozaň
Indi opozisiya dip olaram men aýdyn ha, paş-paşlap diýle showman diýende kawakla showman diýen. Indi Türkmenistanyň içinde showman hem opozisiya garap atrajeniýalar çykyp başlapdyr. Ýöne olar näme özüni hondan bärsi hökümete ýakyn dip özüni görkezýärler da. Ine men ýakynda men danışym bar zat. O ýanky ýüregi bilen aýdy, ýüregi bilen çyky ho diýe, kömek ediň diýe. 3 sany adam diýe, 3 sany zat ediň Türkmenistanlar üçin. Şu pulny geçirip beriň diýe da, ejelerini kakalaryň. O $50 ýaşap bolmaýar orsetdi diýe. İkinciden cesetlerini alıp gidin diye. Hiç bir devletten edene Azerbaycan alıp diye, Kazaklar alıp diye, Kırgızlar alıp diye, Tacikler alıp diye, Türkmenler. Ölen yerine şotaydı cahil. O canı ölen, yüreğiyle şoların yakşinlaşıyor da şoları. Men aydın, koy ho, olar barıp yatan maşayniklar. Hakiki maşaynik sebebi ne mi? Biz hükümete yakındık. Oların barıp yatan etçe iş yok. Men aydın, şu birinci adam sen çıkıp bilsen, şonda bir zatla edip berersin dip. Ýöne birinji adam men aýdyn oňa da. Oň dutarına däl. Seni adam hasapçyna görenak. Tapawdy ýok sen Orsunyň raýaty bol, Amerikanyň raýaty bol. Olar öz nemesini geldiler. Türkmenistanly. Şoň üçin umidyňyzy başga ýerlerden, daşa ýurtdan goýun ho. Hakiki bir gözleriňiz açyň. Yekesiz başka hiç kim yok. Siz hem Türkmenistan, Türkmen halkı, Türkmenistan halkı, Türkmenistan için. Hem sizin nemeğiniz, seyliniz Türkmenistan. Başka yok adam, bärdi, çepde saldı. Bir zat çıkıp bilme mümkün. Şu Afganistan'dan bir zat edip bilsek da, yönü olum, hali belli der. Sağ olun Türkmenistanlı. İndiki duşumuza çelim.